Adalet bolmadyk yerde döwlet yok. Adalatsız döwlet bolsa o döwletde hükmet näme bolýar? Garakçylar topur bolýar. Başga hiç adam bolmaýar. Şunu aýdyp geçen 350 we 500 ýyllardan öň ýaşan Augustin Aureli adly filosof. Salam hormatly watandaşlar. Şunu bilen gepleşmegde ine Timur Serkerde we Petruha adly talibimiz gatnaşýar. Salam diýseňiz ine bir söz sizden bizim dinleyicilerimize. Timur Terkerde ve Petruha siz salam diýiberler bizim hormatly dinleyicilerimize. Salam, hormatly vatandaşlar. Salam hormatly vatandaşlar. Sağ olun. Şunkü temanyň ady ine Türkmenistan'ın içinde ve daşyndaky ýaşaýan talipler diktatura garşy güreşde näme edip bilerler? Gelin şu tema edip geçelim. Birinci bilen gelin Türkmenistan'a näçe miň sany studentlaryň bardygyny belläp geçelim ve şoňa aglypda ýa-ni şo sebäplen meseleleri ýa-ni maslahatlaşyp görelim. Birinci, Türkmenistan içinde ve daşynda 110 gowrak studentler ýa-da talipler okuýarlar. Türkmenistan'da her ýyl 12.140 talipler okuw alýarlar. Ol Türkmenistan'ın içinde, Türkmenistan'ın daşına giden taliplerim köpdür. Umum Türkmenistan'ın içinde takminen 60 bin goloy talipler var. Hemme wuzlary, hemme ýa-ni okujalarını goşsak, şu 60 bin barabar bolýar. Ýöne Türkmenistan'ın daşında bolsa, yine de 60 bin goloy ýa-ni studentler var. Men ýa-ni belläp geçişimde 110-120 bin bu takminen. Jemi studentlaryň meçhur. Takminen sebäbi siziň bilişiňiz ýaly Türkmenistan'ın statistikada gizlenýär. Sebäbi Türkmenistan'ın hökümeti bu bandit topory öz halkyndan hemme gizleýär. Mysal üçin Gazakystan, Rossiýa, Belarusiýa ýa beýleki döwletler alyp görsem, hemme statistika internetde alyp bolýar. Türkmenistan'ın statistikasyny internetden alyp bolmaýar. Türkmenistan'ın statistikasyny ýa-ni maglumatlary Goskomstata döwlet maglumat gurmatna edaratyna baran ýagdaýynda da şo ýerde alyp bolmaýar. Bu zatları diktatorlar has kontrol edýärler. Sebäbi o ýerdäki maglumatlar Türkmenistan'ın bankrotlugy, Türkmenistan'ın döwleti dogul ýykylyp ýatanlygyny görkezýär. Şonuň üçin men bu zatlary takminen diýen, men bu zatlary ýa-ni Adalatlyk radio, okujalaryň ýa-ni hasabatlary we döwlet ilçihanaryň, döwlet Rossiýanyň, Belarusiýanyň, Ukrainanyň, Türkiýanyň döwlet statistikalaryny ulanyp size diýen. Ol takminen, sebäbi ony gatanyk bilmek üçin Türkmenistan'ın statistika bölümleri işläp uçurda almaly. Mümkin ol çok badaram, ýöne halkdan gizlenýär. Ine Türkmenistan'ın daşynda takminen 60 bin tane talipler var. Şolar Rusiýada 30 bin goloy talipler. Käwagt 27 bin bolýar, käwagt 30 bin bolýar. Ol ýa-ni pulun geçirişine bagly, ol talipleriň açyşlygyny bolup öýlerine gaýdyşyna bagly. Ya talipler egzaminden geçirilmän okuwyň pullaryny töläp bilmän, ýa açyşlygyny bolup gatdarlyk alýarlar, öýüne gaýdyp bilmän. Ol köp ýa-ni şuňa meňde sebäpler bolup biler. Şoň üçin şu maglumatlar üýtkäpdir. Onu diňe hökümetiň statistika bölümü aýdaýmasa gaty kıymetli. Indi Rossiýada 30 bin goloy talipler var. Türkiýede 17 bin goloy talipler var. Ukrainada 4754 talipler var. Ine Amerika Birleşik Ştatlaryna 4 bin goloy talipler var. Galan talipler Belarusiýa, Hindistan, Ýaponiýa, Gazakystan, Kırgızstan we başga döwletlerde okuýarlar. O talipleriň ýagdaýlaryny men köp aýdyp geçirdim. Ýagdaýlar gaty. Konvertasiýa geçen ol talipler öz günni, ýa-ni öz problemanyň garşysyna döwletsiz, enatysyz öýler galdylar. O ýerde esas problemalar tölegler, ýa-ni ýaşaýyş apşyrydyna töleg, ikinji problema okuwma tölegler. Käbir adamlar, käbir enatlar o ýerde bir ýerde tanışdyp, şu meseleleri çözüp bilýärler. Ya para berip. Ýöne 120 bin adamdan 60 bin daşyndaky adamlardan hemmesi beýle çözüp bilen ok. 40-45 bin adam o meseleni çözülen ok. Şoň üçin
40-45 bin, 50 bin ogoloy bizim taliplerimiz ul problemin içine getiriyorlar. O problema näme problemalar? Gelin seyret geçelim. O problemalar birinci dokumentleri, diplomları yani tasdiklama probleması. İkinci, hemme atestatlarını ya beylik zatlarını yani ilçihanlar bilen konsulluklarını işlep yani tasdiklama. O problema konvertasiya probleması. O problema öz yani akademiyada bilen yani prorektorski части şu yerdeki administratif problemler bolýar. O problema tölegler yani yaşamana ve okuwa tölegler. Onun daşyndan iýim içmäne, çöriýmene, yani transport çykdyjylaryny bermäne ine o ýerde de problem bolýar. Onun daşyndan kitaplar, yani goşmaça okuwlar tölemek, ya goşmaça bilimler almak üçin goşmaça repetitorlar tutmak, ya ýene şunu meňzeşlapdary şular töläp bilmen kösenýärler. Şonuň üçin bizim studentlerimiz, bizim taliplerimiz öýler işlemeler ýerde, mysal üçin guruluşlukda gaty hukukly ýagdaýda hiç hili şertsiz işleýärler. Mysal üçin ine dünküde men habar aldım Türkmenistandan, bizim çağamyz öz garawyny görjek bolup bir guruluşlukda işleýär. Şo ýere barlap barandan, mikrofonu surbadan barlap barandan, şonu musuryň içine böküp gizlenip, musuryň içine ýaryn ýatyp barlap gidinçe mikrofonu guruluklar gidinçe şo musuryň içinde ýatdy. Ine şu ýagdaýlar köp ýagdaýlar bar. Bizim taliplerimiz yerli kanunları, yerli administratif normalary bozmaly bolýarlar. Şonu bozgan soňam hirekçiklere, betbakçylykka düşýärler. Şu ýalta problemalar bar. Mo ilçehanalar, konsullar diňe talipleri ýene mundan beter talamak üçin seredýärler. Olardan hiç biri kömek ýok. Men şunu Kiýewiň Nasionalny Uniwersitetinde gördüm. Toýly Ataev diýen bir haramzada şo ýerde çykyş edip konvertasiya problema ýok. Kimde problema bar diýip ýani studentlere badalyp, studentler gorkuzyp şolardan talep etdi. Näçip okuwlarymyzda we apşydyňa töleňiz ýok diýip spektakl oýnaýar prorektor ýani pouçebni çäsi bir orta ýalyň ýaly. Şol ýaly 200'lü ağırlıkçı hükümetin işgalleri bütün dünyada Türkmenistanyň hakiki ýagdaýyny, Türkmenistanyň bolup geçen zatlar gizlep, Türkmenistan üfýä, Türkmenistan güllep adamlary ýani azatlykda ýaşap, çiýişip, näme etjeklerini bilmän gezip ýörler diýip bütün dünýäni allak gelýär. Inanmarsaňyz özüm şahit boldum. Gelin indi biz ýani bizim temamyz boýunça guruluşeli. Näme üçin Türkmenistanyň 60 000 goloy talipler daşanyna okumaly bolýarlar. Onuň esas sebäpleri Türkmenistanyň içinde okuw gireninde paraholuk etdirýärler. 30 000'den 100 000'a çelli para alıp taliplere okuw salýarlar. Berilýän bilimler gatyp, talipler okanyna azat bilimler alıp bilen oklar. Köplenç okuw derip çäherlere gatnap okuwasyny ýitirýärler. Okanlarına taliplere belli bir derecede hormat boyunlar. Olan mertebesini, ruhlarını kaçıklayalar. Baka oylarına adaletlik yok ve şunu mendeş problemler içinde okumaya peyfil veriyor. Bu Türkmenistan'ın içindeki problemler. Yönü Türkmenistan'ın daşındaki problemler, o düyüklü başka problemler. Şimdi bir devlete toparı olup şu problemleri çözmek için meylnamalarımızda yani taliplerin halmadı ýagdaýlaryny, taliplerin şertlerini gowulaşdyrmak üçin meýilnamalara ýani meýilnamalara düzüp şolar ine tiýden YouTube'larda beýan eder. Devlet toprağın Türkmenistan'ın öşme meýilnamasyna taliplerin halmadı ýagdaýyny kömek, olar ýaşaýyş şertleri düretmek, olar yeter ýaly stipendiýalary bermeklik bar. Meselen taliplerin adamdan $100 meçhörüne pul vermeli. Stipendiýa hökmünde. Ine şuň $20 kursu bolsa onda 2300 manat pul stipendiýasy berilýär. Kimin mümkinçiligi bolmasa olar ýaşaýyş kampuslar gurup ýürüýtirleşdirilen ösün akıllı jaýlarda okuwlaryny taýýarlyk görmäni mümkinçilik döretmeli. Kampuslarda limitsiz internet, Wi-Fi'lary bermek, bütün dünýäniň professorlaryny Türkmenistana getirip bilim vermek, sistemalaryny üstürmek, günlük, akşam ve zavuçlu okuwlary açmak, birinci kursa girenlerine egzamensiz
şolar geçmeli. Egzamin tapşırmalar. Sebebi istenli adam yani den şertte, den mümkinçilik bolmaly. Okujalarını giýer ýa ýokary okujalarını. Şol giýeren soň bir ýyl okan soň onu ol egzaminler uly ýa zallarda, uly konferens zallarda kameranyň aşagyna para horsuz açyk bilimli ýa arasy geçmeli we şo ýerde ýa-ni biletleriň, egzaminleriň soragy açylyp şo ýerde adamlar paýlap şo ýerde adamlar bütün komissiýanyň öňüne egzaminler geçmeli. Ine şuraya Ýewropaň bilim beriş sistemasyny Türkmenistana ornaşdyrmak üçin biz meýnamalarda birledik şu zatlary. Elbetde daşna gidip okujak boljak taliplerim bolar. Olaryň konvertasiýasy hiç bir problemasyz geçer. İçhanary we konsulluklar taliplerin durmuşy bilen meşgul bolan enatalaryny gaýret etmeli olara kömek ederler. Onu YouTube'da düýpli dewletiniň meýnamalaryny aýdanmada düşündirýär. Şuraya özgörüşler etmek için biz diktatora karşı görüşümüzde sizin hem kömeginiz gerek. Hurmatly talipler. Diktator Berdimuhamedova karşı görüşde Türkmenistan demokratik ýoluna geçirip azatlygy çıkarmakda. Türkmenistanyň içindäki talipler, Türkmenistan daşyndaky talipler bizim alyp barýan görüşümizde näme kömek edip bilerler? Gelin şolary terdeneň. Birinji, Türkmenistanyň içinde BB'ler bilen talipler birleşip Telegram'da 3 ya da 5 adamdan köp bolmaly küçük gruplar açyp bilerler. İkinci, şu gruplar açylan soň diňe öz inanýan adamlaryny goşmaly, ol gruplar biziň bilen habarlaşyp bilerler. Telegram'da şul ýa-ni men suratyň çep tarapynda siz görersiňiz. Şöyle berilendir. Sabaçka aktivist DVT ýa-da Sabaçka Kurbanov MK. Ine şul adresleri Telegram'da ýazyp, siz habarlaşyp, biziň bilen gönnün gepleşikleri ýerip, biziň bilen ýa-ni görüşi dowam etdilerler. Biziň şuraya açyk ýagdaýda aýtmaýan zatlarymyz ine şo ýerde gürünüşip geçer. Ýa-da aktivist şartına gelip, adminler bilen gönnün gürleşip, şolar bilen gönnün ýa-ni gepleşe geçip bilerler. Türkmenistanyň içindäki bolýan bir kançyklary bize Telegram'y üstünden beýan edip bilerler. Bizim aksiýalarymyza goşulyp bilerler. Hemme edilmeli işleri ýapyk gruplarda gürleşip bilerler. Şo ýapyk gruplarda siz gürleşip beýleki ýoldaşlaryňyz bilen Türkmenistanyň içinde bolup geçen tatlary analiz edip, öz ýa-ni pikirlerini aýdyp, pikirlerini gösterip, onam kanun laýykda gelýärmi ýa kanuna laýyk gelmeýärmi, ona maslahatlaşyp öz jemgyýet pozisiýanyňyzy ösdürmek, öz grażdan pozisiýanyňyzy ösdürip bilersiňiz we o bilimleri siz Türkmenistanyň uniwersitetlerine alyp bilmersiňiz. Siz özüňiz öwrenmeli bolasiňiz. Haçan siz Türkmenistanyň ýokary hujaýyny okuganda maňa bir molim aýdypdy. Türkmenistanyň bir doktoryna aýdypdy. Biz sizi kitap bilen peýdalanmagyna öwredýäs. Biz sizi anyk, ýa-ni toşny bilim beren doktor. Men Parinstitutda boluşuk bölümde oturup obyektleri işe barymda şol uniwersitetde institutdaky berilen bilimler ýernäki praktik bilimler bilen hiç deňgelmeýänini şaýat boldum we institutda dolanymda ýa-ni şöyle professorlaryny gürleşdirme düşündirdim. Olar diýdi, biz size praktika hatawyna düşündirip bilmez. Sebäbi praktikada öz ötüşi var praktikaның. Ýöne biz size kitaplar näil peýdalanmaly we şo kitaplardaky bilimleri öwretdirip, inni geljek bilimleri samastaýatna ýa-ni özüňiz öwrener ýaly şoň kömek edýäs diýip aýtdy. Gaty dogry belläpleşdi. Şunam siz aýdýan, siz institutda, uniwersitetde okanyňyzda bilimleri alyp, kitaplary näil peýdalanmaly, şoň ýa-ni 100 sahypa okanda şoň netijesini näil çykarmaly şart ýagdaýda, näçe informasiýany tapmaly we şo informasiýany näil barlap görmeli. Beýle kitaplaryň ýa internetiň üstünden ne şu zatlar size öwredýär we şu esas bolup. Ondan soň siz düýpli bilimlere geçip bilersiňiz we düýpli bilimleri özüňiz hem öwrenip, molimsiz öwrenirsiňiz. Şoň üçin jemgyýetiň ötüşi barada, jemgyýet guruluşy barada, grażdan aktivnosti barada, Türkmenistan grażdany bolmak barada bilimleri siz diňe konstitusiýada we Türkmenistanyň kanunlaryna öwrenip bilersiňiz. We Türkmenistanyň demokratik institutlaryny nämedigini öwrenip bilersiňiz. Ine şol bilimleri siz internetden, kitaplardan alyp bilersiňiz.
Onu Türkmenistan'ın çägine size hiç bilimler bermediler. Mümkin Russiýada, Ukrainada, Belarusyada ya başga döwletlerde professordan sorasanız ol size jogap berer. Molimlardan ýa-ni molimlardan azatlyk ýagny azat hereketler, azat media serişleri, köp partiýalyk sistemalar, azat jemgyýet edarlar näme üçin Türkmenistanyň ýoklugyny, näme üçin Türkmenistanyň kanunlaryny işlemeýänligini, näme üçin paraxorluň şu ýa derejede gidýänligi boýunça sorag berip öz araňyzda pikirleşip bilersiňiz. Imoda, WhatsApp'da, Facebook'da ve başka sosyal uygulamalarda opozisyonerlerin videolarını paylaşmalı. Gerek olsa YouTube'dan göçüp paylaşmalı. Türkmenistan'ın hemme kemçiklerini, foto ve videolarını devlete toparına iyi vermeli. Ya başka opozisyon toparlarına iyi vermeli. Alında atlar yapık Telegram'da, gruplarda biz size düşünüyoruz. Yeni orada at belirlen geçirtilmeliler. Siz yukarı kucayda okuyan, siz konstitusiyanı ve konstitusiyanın maddelerini öğrenip bizim halkımıza bolyan yerinizde, yatyan yerinizde, maşgalalarınızda, doğrularınızda, doğutlarının maşgalalarına, şolun Türkmenistan'na kanun bozulyanlığını suud etmeli ve düşünüp vermeli. Haýsy maddanın esasını kanunlar bozulýar, şol bozulýan kanunlary nähil şolardan gowrap bilýär diýip şonu öwretmeli. Onu siz diňe özüňizde, diňe öz pozisiýaňyzda siz şo ýerdäki ýaşaýan adamlaryň pozisiýasyny diýmek, grajdan jogapkärçiligini, grajdan aktivistligini, şoň jemgyýetin, şoluň jemgyýet düşünjelerini östürersiňiz. Ine şu ýerde sizden biz kömege garaşýar. Ýa Türkmenistanyň o birimleri Türkmenistanyň adam hukugyny gorayan gurumlar, Türkmenistanyň demokratik institutlary berenok. Türkmenistanyň demokratik institutlar diýip özüni atlandyrýan gurumlar Türkmenistanyň halkynyň hukuklaryny bozup gelýär. Olardan hiç bir netije ýok. Sebebi ol zatlary Türkmenistanyň diktatory, Türkmenistanyň özüni prezident saýlan Berdimuhammedow kontrol edýär. Indi Türkmenistanyň daşyna azatlykda okuyan taliplara ýüzlenýär. Siz Türkmenistanyň geljegi üçin diktator rejimini aýyrmak üçin näme edip bilersiz? Gelin şolary seyredelim. Birinji, özüňize inanýan adamlaryny ýygnap, 3 adamdan geçmeýän Telegramda kiçik grup açmaly. Siz azatlykda ýöpýärsiňiz. Siz Türkmenistanyň wara beýleki döwletlerde azat ýagdaýyna gezip ýörsiňiz. Sizin üstüňize MHM, sizin üstüňize ýani konsul, pasportda giýjegini seyredin. Ol size bar. Şoň üçin siz azat hereket edip bilersiňiz. Siz goşmaça emaillar, goşmaça akkauntlar açyp bizim informasiýon görüşe goşulyp şu informasiýalary Türkmenistana ve Türkmenistan daşyna ýaratyp bilersiňiz. Siz Türkmenistanyň argatnaşyk taklap, dogunarnaşyňyz, dostlaryňyz, ýani talipler, dost talipler ýa-da türkmen halky bolan ýani ýaş olanlar, gyýlar bilen argatnaşyk taklap, TikTok'da hemme sosial uygulamalarına gepleşip geçirip olar bilen ýani pikir alışyp olar östürip bilersiňiz. Sebebi siz daşary ýurtda azatlyk we açyk maglumatlaryň içinde gezip ýörsiňiz. Şu maglumatlary Türkmenistany geçirip adamlara düşündirip şolar nähil agyr ýagdaýda ýaşaýanyny we şol agyr ýagdaýlar şol agyr ýagdaýlarda ýaşamak şolar münasip däldigini düşünip bilersiňiz. Siz informasiýon görüş alyp barmaly. Ol diýmek Türkmenistanyň bir zat bolup geçdi. Derrew bilip hemme ýerde ýaýratmaly we tersine Türkmenistanyň daşyna hemme opozisiýanyň videolary we öz döwletlerimizdäki hemme azatlykları Türkmenistanyň içinde ýaşaýan adamlara görkezmeli. Türkmenistanyň içinde doğan garnaşlaryňyz, dostlaryň ýarlygyňyz bolsa, daşyndaky ýaşaýyşy düşündirmeli. Nähili azatlykda siz ýaşaýarsyňyz we beýleki adamlar, ýerli ýaşaýjylar nähili azatlykda ýaşaýarlar. Olaryň taliplaryň durmuşy nähili, halkyň durmuşy nähili, şu zatlary görkezmeli. Sebebi bizim halkymyz ösmeli. Meselem, konvertasiýa giýjeginiz bardygyny görkezmeli. Produkty kemçilikleriniň düýünden ýokdugy, nowatlaryň düýünden ýokdugyny görkezmeli. Söz azatlygy bardygyny, hereket azatlygy bardygyny görkezmeli. Bu Türkmenistandaky ýaşaýan watandaşymyz gözü bilen video we fotolar görüp şonu inansyn. Düşünsün, şu Türkmenistan türme, Türkmenistanyň içindekiler şu durmuşa münasipler, şu durmuşu şolary türmeye gamak gelýän diktatoryň şuna garşy görüş alyp barýanlygyny şolar anyk görmeli. Öz araňyzda gepleşikler geçirmeli.
Türkmenistan'ın geleceği boyunça Türkmenistan'a Türkmenlerin kötüleyendigini ve şu problemlere näme ýeňip bolýandygy boyunça siz öz arаңyzda gruppalarda gepleşikler geçirmeli. WhatsApp'da, Telegram'da, Imo'da gruppalar ýasaň öz araňyzda. Mysal üçin Russiýada 30 000 bolay talip bar. Diýmedim diýende 10% şonuň aktiv. Bir birleşdirip bir gruppa ýasaň. Şo ýerde ýani akkauntlary goşmaça akkauntlary edip girip şo ýerde identifikasiýaňyzy bermän pikirlerini alışyp üstmeli. Yani siz bizim geleceğimiz, siz Türkmenistan'ı gelecekte üstürmeli adamlar. Biz size yol açıp berýär. Soň siz ýolbaşy bolup taýlanmaly, prezident bolup taýlanmaly, meclis taýlanmaly, yerlerde ýolbaşy bolup taýlanmaly. Siz Türkmenistan'ı üstürmeli adamlar. Şoň üçin öňünden göreşe öwrenip, öňünden aktiv bolup, özüňiziň watanjylygyňyzy, özüňiz Türkmenistan üçin, geljek üçin hereket etbilýändigiňizi görkezip başlamalysınız. İlçhanalary işletmeli. Olardan konvertasiýany talap etmeli. Egerde bir yaramasa ýa-da helakçyligi düşdi, ilçhanalardan kömek talap etmeli. Kömek gelmese hemme sosial ulgumlaryna paýlaşynda halka ýetirmiş olur. İlçhanalar sizin hemme problemaňyz bilen bolmaly. Esas problemlaryny dürü diýenem şolar. Ýagny pasportlary uzatmaýarlar, howa ýollaryny açdyrmaýarlar, enataryň size iýerjek pullaryny konvertasiýa etmeýärler. Şolara kömek etmeýärler. Oň üstüne sizden para alýarlar. Şoň üçin siz ilçhanalar bilen plotny işlemeli ýa-ni olar batyş edip, şolar sizin gulluňyzda, hyzmatyňyzda bolýandygyny şolar bilmeli. Sebäbi olar şo ýere baranlaryna Türkmenistan halkyny goramak üçin, Türkmenistan halkyna giýjegini kömek etmek üçin şo ýere barýarlar. Ve Türkmenistan döwletini ýa-ni awran galdyrmak üçin. Egerde Türkmenistan halky kösünüp durýan bolsa, onda Türkmenistan halkynyň awray gaçan bolsa, onda Türkmenistan döwletiniň awray gaçandyr. Onu gowy bilýändirler o sizden. Şolary ýatladyp durmak üçin. Tasdiklamaly dokumentleri, ýa-ni diplomlary ýa-da spravka sizden para alýarlar. İlçhanalary we konsulluk bölümler. Hiç zat bermän. Kanuny zatynda şolardan tasdiklamany talap edin. Eger siz para vermeseňiz, olar köçüde adamlardan pul soramaly bolar. Inanyň. Men ilçhananyň işleýänlerini, näme işleýänini bilýän, men bir ilçhana kömek edipdim. Ýani finans kömegi, biznesmen bolanma. Şonuň hiç büdjetleri ýok. Şonuň alýan aýlyklary maşgalatyna ýetmeýändigini gözüm bilen şahit boldum. Şonuň ine siz aýdýan, ilçhanalar näme Mercedes minip diplomatik pasportlary bilen sizden para alyp size baş edýärler. Siz para berýär. Para bermän. Çözülmeşin şo dokument. Üstlerine ýalyn Türkmenistan'ın prokuraturasyna, yerli prokuraturasyna ýagynda talap edin. Onda olar para almaktan gaçarlarda hakyky halka hyzmat etip başlarlar. Sebäbi başgaça olaryň giýdejisi bolmaz. Hökümet şolara aýlyk berýär. Her dokumentden hökümet narhy boýunça şolara giýdeje alýarlar. Ine şo giýdejiden olar alarlar. Paradan näme ine şo giýdejilerden. Ünsürüm. Türkmenistan'ın general konsuli İstanbul'daki 2 tane fabrikası var İstanbul'da. Men biznesmen, men 2 tane fabrikam yok. O näýdi? Hökümetde işleyen adamın, onu da ýokary ýa-ni derejede hökümetde işleyen adamın şo wagtda 2 tane fabrikası var İstanbul'un içinde tuğlanýar. Hani gen prokuratura? Hani Türkmenistan'ın milli lideri, özüne milli lider diýip, ýani arkadaş diýip atlandyrýan öz maşgalatynyň arkadagy seýlerini uzatdyrar. Näme MHM'den okşulatdyrar? Ol maskara dämi? O Türkmenistan bütün dünyada maskara etdigi dämi? MHM guruluklary bize diýär, siz Türkmenistan'ı maskara edýäňiz. Biz Türkmenistan'ı maskara edýämiz yok. Biz Türkmenistan düzüdip barýar. Türkmenistan'ı maskara edýänler, korrupsiýonlar, parhorlar, Türkmenistan hökümini işleýän ve sizin özüňiz terroristler. Siz maskara etmeseňiz Türkmenistan'ı, Türkmen halkı maskara edýär. Egerde siz öz işlerinizi wagtynda we yerlikde yerine ýetirseňiz, problem bolmaly. Ýollar ýapylmaly, pasportlar düzelmeli. Türkmen halkyna problemi bolmaly. Türkmen halky 45% daşna çykyp işlemeliler. Türkmen halky agzy bolup içinde koronavirusdan bir güne ölmän, şo ýerde baxtly ýaşap, ösüp giderler. Gapdalyky Özbekistan'a seredim. 65% ösdi. 20 milyondan 37 milyona vardı halky. Biz bolsa 91-nji ýylda
3.950.000'den häzir gününe 30 ýylyň içinde 3.250.000'e düşdük. O diýmek biz iyide gaýtdyk, bizde dogulyan adam köp bolýan, ölýän adam ondan köp gynasakda. Ine şu ýaly hemme talipler şu meseleleri men aýdyp geçdim, edip bilersiňiz. Goşmaçak torunum bolsa, ine şu Telegram adreslere ýazyp biziň bilen habarlaşyp mundan aktiv işläp bilersiňiz. Niýede diktata garşy aksiýalar bolsa, protestler bolsa ýa-da DVT topary ýa-da beýle kapatsanýan aksiýalar bolsa, birinji hatarda goşun. Sebäbi hemme döwletlerde esasy protestler gurnýan, esasy watanyň geljegi boýunça görüşýän taliplerdir. Şoň üçin biz size ynanýar sizden garaşa şu görüşe. Indi men şu mesele boýunça meniň ýoldaşlarym bilen maslahatlaşjak bolýan. Timur, sizin pikiriňizçe şu bizde misal üçin ortaýetde 30.000 talipler bar. Ine şu talipler birleşip bilermi, görüşüp bilermi, ýa görüşüp bilmeli. 30.000 diýmek bir uly bir goşun diýsem bolýar. Ine şolar adat ýurtlarda okap, ýani adat informasiýa alyp internet taranma, hemme zat taranma, şular Türkmenistandan hilakçylyk ýagdaýyna çykgaýdan we hilakçylyk köp ýollar konvertasiýa bolmadan soň içhana we konsul bölümler şolara kömek etmeýän soň motiva bar görüşmek üçin. Näme şol görüşen oklar, näme? Şular biz ýaly aktivность görkezen oklar. Mysal üçin ine mende motiv ýok, hiç ýyl görüşmäne. Mende motivler bar bol, men motivlarym pes. Ine şolar motivler görüşmäne gatul bolan soň şular görüşmäne çykan oklar. Näme şunu näme pikir edýäňiz şu meselede? Şunu aýdyp berseňiz. Men pikirim şol bir gorky, şol bir mankurtluk, şol mankurtlukdan çykýan oklar özlerem bilik bilin gorkuzýar. Mesela şu gün Genze şäherden habar geldi. Şu aňarda spesifik türler türlen atşlýan. Ve konvertasiýa geçen ok köpüsi atşlýan düşmeli. Owa şo spesifik beýlek şäherde şeýle ýagdaý. Ýene 30.000 sanak okusan okyanmasa bärde 30.000'den 8-9% indi aktiv çykyş et başladyr olaram özleri näme edip. Ýene az. Hemmesi birlikde çykyş etse onda problem bolmazdy. Hemmesi birlikde hak kanuny sorap näme beýleki näme öz konstitusiýasyny okap bilip konsullara, pasolara telefon edip dursalar hemmesi birlikde onda bir atşysa boldy ýene korkup ona meden okara. Ona meden okara. Soň arada baranlar bar beýle konsulsa baran stentler bar bilen tanışlarymyz. Olaram o Amerika baran wagtynda ellerinden telefonlar alyp, elinden notebooklarını alyp gowa, barlak görüp gowa, kimle gepleşýäňi sowa, nädip bu kadar ýalňyz bärde diýip bar şeýle soralar etdiler. Ýosal bakyrlar öler bärde hem işläp köpüsi 60-70% köpüsi işläp hem okap ýollar bärde. Ölgünni görjek bol. Ýene şonda da bu ýetenap. Owa. Şoň üçin men pikirimçe şöyle diýen gorky başga zat ýok, diýen mankurtluk gorky bar. Onam nädip aýryp bolýar, onam diňe özüniň türkmen özüniň kimdigini, özüniň taryhyny bilip, özüniň kimdigini öğreter. Diňe üstünde onda ol mankurtlukdan çykyp biler diýip pikir etýän. Sag bolun. Sag bolun. Gatly dogry, meniň pikirimçe gorkuluk ba şu enatama bir zat bolaýmadyn. Şol Türkmenistana garnaşyma bir zat bolaýmadyn. Men bir orta çykdym, Hudaý saklasyn. Mene gorkam ok, men ölmeyene taýin. Ýöne şu enatam bir zat bolaýmasyn diýip şu esasy, ýani demotivasiýa hökmüne bolup kalýan. Gelin biziň bir talibimiz, okap duran talibimize soraw berer. Yonuş Petruha, siz näme pikir edýäňiz? Näme Russiýada 30.000 adam okuýar? Şoň goý diýeli 25.000 okuýar. Ine şol adamlaryň 10%-dan
şol aktiv öz hakları üçin görüşüyor. Türkmenistan diktatorluğuna karşı görüşüyor. Näme sebäpli? Näme esasy problem bolupdy? Näme pikir edýäň şu mesele boýunça? Men pikirimçe her bir okuwan institutda okanda da adam şol bir okanda adam her medat özüniň netijesini miwesini bermeli. Özüň pikir edip derin emeli bolup geçen zatlary diýmek, sen pikirlerini bilmeseň şol okayan zatlaryň özüniň netijesini bermese sen Harvard, Oxford, Cambridge okanda da pidasy ýok. Daşarda çıkıp studentler azat dem alıp demokratiýany görüp şol zatlara düşünüp özü netije bilmese netije çıkarylmaz. Fizikada da var, himyada da laboratori işinden soň netije çıkarlar. Näme üçin etdi şu? Şoňal netije çıkarmaly. Ol bolar olmaz blogerler konkurs ýa munýaly bimani çıkışlarını görmezden azıcık vatan hakkında da pikir edip ütgetmäne çalışmaly. Bir nakıl var ya, orada her egerde bir zat ütgetjek bolsaň, dünýäni ütgetjek bolsaň diye aynadaky adamdan başlaýar. Bu diýdige özüňden başlamaly. Her kimni görüp oturan adamlar, studentler var içinde şunu korkman, özüň korkusyny ýeňip geçmeli. Doğru. Ine biz Sovet Soýuzy bolanda okanyny şol studentler ösdürýärdiler. Ýani proletariatlar gurulýardy. Toms wagtlary 1 ay, 1,5 ay ýa 2 ay proletariata gidýäniň şo ýerde beýleki öz ýylyşlaryň bilen beýleki talipler bilen işläp hem pul gazanýardyň hem bile bir kommunada bolup bir-birine hormat toýmak, beýleki döwletlere gidip o ýerde ýaşaýyşlary görmek, ol daşlarda halklara kömek etmek, şu zatlar öwredýärdiler, jemgyýet ösdürýärdiler. Häzir Türkmenistanda jemgyýet ösüş barada aňyrda dursun. Jemgyýetiň içindäki moral ýa normalaryny gaçyryp jemgyýeti gulşulaw günak etdiler. Onun esasy günäsi Türkmenistanyň prezidentiniň alyp barýan siýasaty. Ol siýasat Türkmen halkyna degişli ýeri ýok. Ol siýasat diňe öňüni kult ýa-ni diktator hökmüne hemme haklary alyp diňe öňü çözmeli we daşynak paraxorlar şol diktator sistemany saklamak üçin gurnulan ýa-ni hökümet. Hökümet ýok, sebäp kanunlar işlenok. Türkmenistanda ýene Avrel aýtgaçda, Augustin Avrel egerde döwletde kanunlar işlemeýän bolsa ol döwlet bolmaz. Doğrudan Türkmenistan'da kanunlar işlenok. Türkmenistan'da hiç hili adamlar hiç hil haklarını yankı berca edilenoklar. O diýmek Türkmenistan'ın konstitusiýasy işlenok. Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň içinde egerde konstitusiýa maddaları işlemeýän bolsa onu prezident maddasy işlenok. Onu şo ýerde hukuk gorýan gurumlar, hukuky bozup, hukuk bozýan gurumlar bolýarlar. Onu döwlet ýok, onu biz täzeden şo döwleti gurmaly bolýar. Ine şoň üçin döwleti topar görüşýär. Türkmenistanda kanunlar berja edilmek üçin, Türkmenistanyň demokratik institutlaryny täzeden gurmak üçin, o demokratik institutlar diýenler adatlyk hereketleri, adat söz aýt boljagy, ýani adat media, adat saýlawlar, adat işlemek, istenlik döwletinde, istenlik ýerinde, istenlik vilayatyňda adat işlemek, göçmek, ýaşamak, hemme adatlyk. Adatlygyň hemme görnüşi. Onuň daşyndan durnukly ykdysadyet, ýani sistematy, durnukly valuta. Onuň daşyndan Уголовный процессуальный kodeks, ýani Jinayet kodeksini humanizasiýa etmek. Ýani bir adamlar bir ýalňyşlyk bir zat etse, gün tutup basmaly diýilýän zat ýok. Şolar profilaktik hökmüne düşündürüş geçirip bir 6 aýlyk ýani möçberi berip, eger 6 aýda kanun bolmaýan bolsa, şonuň edin jinayet işi adamlar ziýan ýetirmek bolsa, ýani dasyetinden aýyrmak. Beýleki döwletlerde ýani. Ondan başga Türkmenistanda ýani açyk prozraçny hökümet bolmak. Ine şu zatlary öňe sürüp demokratiýa ýoluna, ýani demokratik esasy prinsiplary öňe sürüp, demokratik prinsiplaryň iň bir wajyp zady adamyň hukuklary, adamyň şertleri,
Ine şol döwletdenem, hökümetdenem uly bolmaly. Ine şoňa demokratik döwletler diýilýär. Şoň üçin Ýewropada ine şu demokratik döwletler ösüpdi. Hemme zat azatlıkda. Azatlyk diýmek edenetlilik däl. Hemme de kanunlar işleýär. Bir jaýdyrýar, hormat boýlýar. Adam adama hormat boýlýar. Lütfen siz Saudi Arabiýada ýaşaňyz, siz ýa-ni Dubaýda ýaşaňyz, siz Türkiýede ýaşaňyz, siz etnelik musulman döwletde ýaşaňyz, ýa siz diktator döwletde ýaşaňyz, siz hemme wagt ýa Ýewropa ýa Amerika gidip şöyle ýaşasaňyz bolýar. Näme? Diňe pul üçin näme? Sen pul başga döwletlerde de gazanyp bolýar. Sen o ýerde sen puluňy, sen jaýyňy, sen çaglaryňy, sen ýaşaýyşyňy, sen medisin üçinçiligiňi garantiýa bar. Hiç kim ýerti gelip giýje sen turwak gidip ýa-da biznesni bir kanun hökmünde jaýyňy, edaralaryny, zawod, fabrikalaryny bir kanun esasyna alyp bilmek. Hemme de ölçeligi we kanun esasyna gidip dur. Şu ýaly durmukly döwlet ine Türkmenistany öwürjek bolup döwlete toparay. Şoňa çalışýar. Hormatly watandaşlar, ýene men bir mesele berjek bolýan, bir soraw berjek bolýan biziň ýoldaşymyz Petruha. Petruha, şu mesele boýunça inni şu talyplary aktiv etmek üçin biz näme etmeli? Sizin pikiriňizçe, biz şolara näme motivasiýa bermeli täze ýa-da şolara maslahat bermeli ýa-da baryp bir kömek etmelimi? Şolar nähili aktiv et bolýar, şolar nähili biziň görüşimize goşup bolýar. Şolar nähili biziň görüşimize goşulmasa özüçe görüşüp Türkmenistany täzelemek boýunça, Türkmenistany üstürmek boýunça hereketleri etdirip bolýar. Näme pikir edýär? Sağolun söz verenizde men neşe gün bir pritçe okap gördüm internette. Öňdiýe şonu ruhsat berdiňiz aýdyp berýin. Aydın. Öňdiýe pakravitr bolan arkada maýmunlaryň bir hazyany bolan maýmunlar de günde şu tokaýa iýerip banan, minýal ýagyda ýa frukta toplamaga iýerýär ekende şol soňam her maýmunyňam toplan fruktasynyň ondan birine şol getirip berýär ekenler hojaýyna. Soň bular şuňal işläp ýa da maýmunlar. Soň biri kiçik saýtda maýmunlaryň içinden biri aýtdy: "Biz de muny hojaýyn ekdimi de bu bananlary de ýa özü gördüm de." Soň uly maýmunlar aýtdy: "Bu de ýok de özü gördü." Onda näme üçin de biz komandasym de şunu ýygnap bilýär de. Hemme maýmunlarym aýtdy ordanam de o de. Onda de komandasy ýygnap bolýan biz de dorlya hak pay bermesegem bolýar de hojaýyna. O dip hem men golda soň ýanky şu hojaýyny giýje ýatyka şol beren şoňa hemme ýagydalaryny bananlaryny hojaýynyň öýünden alyp gatjalar hojaýyn şu giýje aşygyňdan öldi. Indi bu maraly nemesi manysy nämede edir şu biziň şu hakyky durmuşa geçirenmizde atenelerine öz pullaryny geçirilen studentlere. Şolaram şun ýaly her kim özüne sora berip görmeli. Şu puly men gazanýanmy ýa hökümet maňa direkt prezident gazanyp berýändi. Men şun ýaly düşünýän de näme üçin men öz gazanan pulumam iýer bilemok. Doğru. Ne konstitusiýa var bizde. 25-nji maddadan şu 60-njy madda çenine Türkmenistanyň raýat adamlaryň raýat hukuklary barada hemme bu açyk aýdyňlaşdyrylyp düşündirilip görkezdi. Bir adama güýji ýetmede şonu satyn almak. Bärde internetde Azon diýen saýtdan zakaz edip görýärler internet magazinlary. 2-3 bolup toplanyşyp kymmadan bolmaýar şu kitap. Ýaşylja kiçirak bir ýuka kitap şonu zakaz edip her gün öz aralarında gurrundeşik edip studentler şonu öwrenmeli. Soň öz aralarında gurrundeşmeli. Beýdip gaýtgaçan açyn gynap berýärler. Hem öýe kömek etmeli, hem bärde öz günümizden görülemiz okuyup. Şonu her kim azyjyk pikir edip şonu öz aralarında gurrundeşip şeýdip atsa ýuwaş herekete goşulmaly. Doğru. Doğru ýa. Ine gowbellek geçdiňiz, ine biziň studentlerimiziň, muallimleriň
Yani yukarı bilimli adamların, halkın içinde gelen adamların başarabileceği iş näme? Sağda halka, düşünmeyen adamlara düşündürüş geçirmeli. Düşündürüş ve informasyon işler yapmalı. Konstitusiýany alıp ine şu konstitusiýada ine şu haklarymyz var. Şu haklarymyz şol bozýa, şurada bozulýar diýip şolary öwretmeli. Şolar gidip öz haklaryny gorap başlaýar. Onu diýmek erteki gün ýola durup pastawoy ya MHM'şnik ya da ýa-ni Türkmenistanyňky Türkmenistanyňky hökümetdäki işleyen adamlar para almalar da gaýtyp hereket et başlarlar. Adamlar kömek etmek üçin kanunları bozma däl-de hakyky kanunlara göre adamlar kömek etmeli başlarlar. Şoň üçin konstitusiýa biziň öňümizde her wagt bolmaly. Diňe diktator rejimde däl, her wagt. Biz konstitusiýany basyp, konstitusiýa boýunça hereket etmeli. Ýa konstitusiýa adamyň arasyna gatnaşygy, adamyň arasyndaky we hökümetiň arasyndaky gatnaşyklary berja edip anyklandyrýan esasy kanun bolup çykýar. Biz şonu bilmeli. Egerde biz halkynyň içindäki gatnaşyklary saklayan esasy kanunlary we esasy normalary bilmesek, onun için bizim haklarymyz bolýarlar. Ine şoň üçin bizden para alýarlar. Şoň üçin hem şu zatlar botýar. Şu bilmeýänimiz üçin şu zatlar botýar. Şoň üçin biz 30 ýylda şunu unuttuk. Biz şunu almalydyk. Şunu alan soň diktatoram bitki parahollarym bitki köp zat bitki demokratik institutlar, demokratik instrumentlar peýda bolup işlep başlaýar. Häzir ama inanın Türkmenistanda ombudsman var. Ombudsman diýmek adam haklary goruyan Türkmenistanyň hökümetdäki içinde işleyen ýürüýtürlüşden bir adam var. Şol bütün dünya daklat edýär. Raport berýär. Ona berýär, OBS'ye berýär. Ýani adam hukukyny goruyan gurumlar daklat edýär. Her ýyl Türkmenistanyň içinde kanunlaryň ýani seredilişi, berja edilişi boýunça her ýyl daklat berýär. Men onu okudum. O Hudaý dakladym. Ol haýsy planetadaky Türkmenistanyň beýan edýänleri belgisi ýok. Ýa o ýerde aýdylýan zatlar Türkmenistanyňky bolup geçen zatlar bilen düýpli tapawut bar. Ol bir yer bilen asman ýaly. Ine şoň üçin şol adama ýüzlenmeli, biz kontakt ederiz. Onun üçin biz ýürüýte bir efir gurar. Şol adamy efire çağırıp, şonuň gürleşip, şonuň bilen ýani gepleşik alyşyp biler ýaly. Ine şonu bir açy efirde ederiz, görürüz. Şol adam gelýär, gelmeýär. Hormatly watandaşlar, şunun bilen biz öz gepleşigimizi gutarýar. Sebebi yine yetiştik şu yine bir gepleşik ederiz. Bizim ýadymyzda bolsa mankurtlar barda gepleşigimiz. Mankurtlar diýmek öz arkasyny unudan, watançylygyny unudan, moral taýdan düýbüni ýere açan adamyň durmuşy boýunça. Ine türkmen halky şoňa bardy. Türkmen halky özüçe men moral taýdan düzük, men moral taýdan dogry diýip pikir edýän adam hakykatdan bolsa öz watanyny unudup, öz watanyny ýadyndan çykaryp bir topar paraxorla ve bir topar paraxor tohuma berdi. Onun Berdimuhammedowyň tohumy şundan peýdalanyp bizim döwletimizi gawa alyp häzir parçalap geçip boldy. Şoň üçin ine şul efiran biz häzir ederiz bir näçe wagtdan soň. Şoň üçin biz şul efirimizi gutarmaly bolýar. Şul efirde bizim esas maksadymyz biz talipler hökmünde Türkmenistanyň içinde we daşynda näme edilýär? Türkmenistany östürýär ýaly we Türkmenistanyň demokratik ýoluna geçenine öz goşanlygymyzy goşar ýaly. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, şunuň bilen biz öz efirimizi gutarýar. Petruha, siz bizim watandaşlarymyz bilen taýyşyp bilersiniz. Egerde arzuwlaryňyz bolsa, ýa maslahatyňyz bolsa, aýdyp bilersiz. Nem sözümiň ahyrynda belli geçekladym. Hemişe ýadymyzdan çykarmam mogolym bilen okuwçy arasynda da eger okuwçylar ýalta bolsa, okuwçylar hiç zat okasy gelmedi mogolymam da zerurluk bolmaýar da şo öz üstünde işlemäni, kamilleşmäni. Ene bärde de biziň ýagdaýymyzda döwlet meçhöründe de kanun goruýjy dary
şu biz öz haklarymyzy soramazdyk. Belki de bularam köp özüň işlerini ýatdan çykaryp, öz etmeli wezipelerini ýatdan çykaryp, belki de şonu ýaly boluplar. Şoň üçin biz özümiz ayağa kalmak bilen bularam öz üstünde işlemäge iterýär. Şoň üçin ene demirem ýatyberse şo ýeňleýär. Şoň üçin hemişe şol işläp dursa, hereketde bolsa bularam soň oho bizim halkymyz şonu ýaly öz haklaryny talap etdi. Bizim işläp başladyk. Bularam belki işläp başlar. Şoň üçin adamlar bizden köp zat bar. Ola azatlygyňyzy, erkinligiňizi talap eden adamlar gorkmaň hiç zatdan. Sağ olun. Özüňiz bol. Sağ olun. Köp sağ olun. Talipleriň adından şu ýaly çykyş edeniňize. Hormatly watandaşlar, şunun bilen biz talipler boýunça efirimizi tutarýar. Biz talipler boýunça dewlet toparynyň meýdnamalaryna size YouTube kanalymyza doly düşündirip geçeriz. Nähili özgörşükler we nähili ütköşükler bolar we dewlet topary şol ütköşükler üçin görüşer we şonu eder. Şu arada meýdnamalarymyzy size düşündirip size hemme maglumatlar berer. Şunun bilen efire gelip bizim bilen komentar ýazyp bizi görýäniňizde köp taňa da kazyn. Inniki gepleşikler içinde. Sağ olun.